Türkiýanyň Istanbul şäherinde Türkmenistanyň bir raýaty Gyrgyzstanda aýalyň bokurdogyny kesip öldürmekde aýyplanyp tutsak edildi. Bu barada Türk medeniýet serişdeleri habar berýärler. Haberlerini okutkom neşiriniň 4 martda çap eden habaryna görä, 1 martda Ümraniýe etrapçasynda türkmen raýaty halyşýan aýaldy aýdylýan Gyrgyz denany bokurdogyndan pyçaklaýar. Wakanyň bolan ýerine baran polisiýa işgärleri Gyrgyzstanly denanyň ölendigini anyklaýarlar. Polisiýa işgärleri wakanyň bolan ýerinden gaçan türkmenistanly şüphelini öýünde tutsak etdiler diýilip habarda bellenilýär. Türk medeniýet serişdelerinde şüpheliniň we merhumyň atlarynyň we familiýalarynyň diňe baş harplary köpçülige mälim edilýär. Onda türkmen raýatynyň 37 ýaşynda we Gyrgyz denanynyň 41 ýaşyndadygy hem bellenilýär. Maglumata görä türkmenistanly şüpheli polisiýada soragy çekilenden soň kadyýete çykaryldy. Bu ýerde ol söýgülisini özüniň öldürmändigini, onun 2 adam tarapyndan öldürilendigini we wakada ulanylan pyçagyň zor bilen özüne berilendigini öňe sürdi. Kady Türkmenistanly şüpheliniň Bilkaslaýyn öldürmek jenaýaty bilen tutsak edilmeligi barada karar çykardy diýilip habarda bellenilýär. Şeýle-de habarda 24 fevralda Türkmenistanly raýatyň özüni ýenjendigi barada Gyrgyz denanynyň polisiýa şikaýet bilen ýüz tutandygy hem aýdylýar. Maglumata görä şondan soňra türkmen raýaty Türk polisiýasy tarapyndan saklanyp soragy çekilýär. Onuň goşadyrnyň içinde ýöneki şikes jenaýaty esasynda tutsak edilmegi talap edilýär. Ýöne ol suд dinlenşiginden soňra goşadyrnyň içinde kadyýet gödekçiligi şerti bilen boşadylýar. Azatlyk radiosu tutsak edilen Türkmenistanly raýatyň soňky ikbaly onuň suд işiniň dowam edip etmeýändigi, ýyl ketilip ketilmänligi barada Ümraniýe etrapçasynyň polisiýa bölüminden maglumat almagy synançdy. Telefona jogap beren resmi bu barada köpçülikliň habar beriş serişdelerine maglumat berip bilmeýändiklerini aýtdy.